Visa kampaniýasynyň Merkezi Aziýada we Türkmenistana hereket etmeginiň 30 ýylyň dowamyna täze tehnologiýalar sany ulgamyça özleri behbetle gatnaşyklar ýoly goýdy. Munyň özi ähli mali ulgamyny ösüşi ilerletmekde möhüm orna eýilýän ýagdaýdyr. Bu urda ýoly goýulan gatnaşyklaryň Türkmenistanyň ähli mali giňişligine utgoşmagyna täze sahypany açanlygy belläliklidir. Häzirki döwürde ýurdumyzda hasaplaşyklaryň we tölew geçmeň täze häzirki zaman usuly işçiň ulanylýar. Şeýlede halkara işor formatlarylar mihmansaýarlyk we gurulýan şäherleriň ýokary derejede geçirilendigi üçin hormat prezidentimizde hem-de gahrman arkadamda hoşalyklaryny beýan etdiler. Forumda gyşgyşlarda döwletiň mali ykdysady ulgamyny sanylaşdyrmak we nagd hasaplaşyklaryň ulgamyny ösdürmek bilen baglanşykly meseleler aralyp maslahatlaşyldy. Şunda elektron sewdalaryň nagd hasaplaşyklaryň we pul geçirimleriň herki zaman usullarynyň behbetli taraplarına aýratyn ünsürli. Bellen şäherlik häzirki döwürde gahrman akadamydan başyna başlan giňmeşwer özgertmeleriň arkadaly gahrman serdarymyň ýol başlygyna üstünlikli durmuşa geçirmek netijesinde bu gurdaky halkara hyzmatdaşlyk gatnaşyklary işçiň ösdürli. Şunda Visa kampaniýasynyň Türkmenistanyň ygtybaly we işçiň hyzmatdaşyna öwürlendigini bellemek gerek. Şeýlede çykyşlarda bank işini sanylaşdyrmagyň az wagtyň içinde giňmeşweli maglumatlary işläp taýýarlamak ukyply häzirki zaman tehnologiýa binýadynyň dölemegini üçin edýänligi barada aýdyldy. Häzirki döwürde Birleşen Milletler Guramasynyň ösüş maksatnamasy bilen birlikde ýurdumyzyň daşary ykdysady iş banky bank hyzmatlarynyň innovasiýon binýadyny önümçiligi ornaşdyrýar. Bu binýadyň emele getirilmegi internet we ykdysam bank hyzmatlarynyň hemmelere illeteli bolmagyny üçin eder. Duşlarda köpürlü halkara hyzmatdaşlygynyň ösdürülmeginiň ýurdumyzda mali tehnologiýalaryň ösüşiniň baş şertini emele getirýänligi bellendi we muny meýlekde bilelikdäki işleriň amala aşyljakdygyny anam bildirli. Şeýlede maslahatyn çäklerini Türkmenistanyň käbir bank düzümlerine değişli bayraklaryň gowşulmagy ýurdumyzyň bu urda amala aşyrýan işleriniň üstünlikleri beslenýäniniň nowataky beýany boldy.